Araşdırma döwletiniň arkalaşygynyň tokumçylyk meseleleri boýunça hökümet utgaşdyrjy geňeşiniň çäklerini owy hojalyk töplümine geçirilen şäre işiň häsiýet mahsus boldy. Oň dowamyny ýurdumyzda tokumçylyk işini ýygydarly kemilleşdirmekde milli daýhançylyk diýaplarynyň hemde häzirki zamanyň ösen tejribesiniň ähmiýeti dogrusynda gurrun edildi. Hormatly prezident bilen owy hojalygyny özgertmeleriň netijesine döredilen Türkmenistanyň owy hojalyk ministrliginiň alymy barlygy Däneçilik institutyna güýçlik budaýyň täze görnüşleriniň döredilmegi hormatly prezident bilen ýurdumyzyň owy hojalyk budagyny tokumçylyk seçiçilik işini kemilleşdirmek boýunça kesgitlen wezipeleriň ýerine ýetirilýänini, budagy östirmegiň alymyny ýokary gazananlaryna hemde tehnologiýalara daýanýanynyň aýdym güwäsi boldy. Bu tohumlar degişilikde birinci täze görnüşi serdar, ikinci täze görnüşi arkada, üçüncü täze görnüşi bolsa Praga diýilip atlanyrly. Ýurdumyzyň owy hojalyk töplümündäki söhbetleşikde oňa gatnaşyjylar pudagy hemme tarapyny ösürmek orna döwlet derejesine ähmiýet berilýän üçin hormatly prezident bilen hemde gahrman arkadamyda hoşallyk bildirip, öňde durýany wajyp wezipelerini üstünlikli ýerine ýetirilmegi orna ähiret hagalaryny gaýgyrmajykdyklaryna anandyrdylar.